Hudaý Taala Allahyň huzurynda aýlaryň sany 12-dir diýe. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Ekrimu şehrallahil muharram femen ekremel muharrama ekremehullahu taala bil cenne ve neca minen nar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis Allahyň aýy bolan Müherrem aýyny, ýagny Aşyr aýyny sylaň. Kimiki sylasa Aşyr aýyny sylar ony Allah Taala jenneti bilen we odundan, ýagny dowzahyndan halas eder diýýär. Men same aşara eýýamin min ewwelil muharram fekeennema abadallahu abadallaha aşara älaf sene kame leýaliha we same neharaha. Rewzetul Ulama kitabyndan. Kimiki Aşyr aýyny öňünden on gün arazasyny tutsa, göýä ol adam 10,000 ýyl Allaha ybadat eden ýaly boldy, gijelerini ýatman, gündizlerini araza bilen geçirip. Kimde kim on gününi tutup bilmän galdyk ahyr biz. Aýtmadyň ahyr diýene yzky hadys. Beh diýäýeli. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men sama evvele yevmin kimde kim Aşyr aýyny birinji gününi tutsa arazasyny vel aşiru minhu onuncu gününem tutsa vel ahiru minhu soňundanam bir gün tutsa Benallahu Teala lehu fil cenneti selasune medine. Hudaý Teala ol adam üçin jennetiň içinde 30 ýerden uçastka berjek diýýär. Allah. 30 ýerden uçastka berjek. Elem gutarmady, nähili uçastkaçylygyny indi aýtjak. Fi kulli medinetin kasran fi kulli kasrin selasune suffe fi kulli suffetin misli dünýe we ma fiha minel eşşar vel enhar ve serir ve hur vel gilman vel wildan diýe. 30 ýerden uçastka berjek diýdik. Uçastkalaryň hersinde uçastkanyň hersinde Bir köşgi bar diýýär. O uçastkanyň içindenem derýa akyp geçjek diýýär. E bize bir ýap akyp geçsem uly zat o, ha? Derýa akyp geçjek diýýär. Ondan çykdy, uçastkanyň içinde derýa akyp geçjek bolsa, o 10 sotik, 20 sotikiň gepi däl. Bir gektarmy, 10 gektarmy derýa akyp geçjek. Indi bar bir gektar bolaýsyn, ha? Bir gektar bolaýsyn derýasy bilen bile. Ahyr ýeri hemme seret bilmez. Hemmemizem bagyň içinde oturmany gowy göreris, ýöne ýere seretmek gerek ahyr. Ýere ýer ýaly bolmasaň, miwesini hem bermez, ha? Şorluk gider. Diňe soň gowy çekip goýbermeli, başga zat ýok. Hı? Şoň üçin näme diýýär? Oň içinde hyzmatkärlaram bolar diýýär. Ýa uçastka bagly hyzmatkär özleri sereder eken bagyna. İçinde hyzmatkärlaram boljak. Diňe baryp oturyp gaýtsaň bolar. 30 ýerde ahyr. Her sapar birine baryp, ha? Her gün birine barsaň, ilaýym şunu Allah bize nesip etgeý. Ana aýtdyk, ha? Kiminki Aşyr aýyň öňki birinji gününi tutan bolsa arazasyny, onunjy gününem tutsa, soňky günündenem bir gün tutsa, Aşyr aýyň onunjy güni üçünji çisla bolýan eken, noýabryň üçünji çislasy. Dokuzam ikinji çisla bolýar. Aýdyp geçdim, soň ýadymdan çyksa. Ha. Men mesaha ýedehu ala ra'sil ýetim fi ýewmi aşira aşura rufiýat lehu bi kulli şa'ratin deraje fil jenne. Kimi ki Aşur günü. Aşura güni, hä? Aşyr diýen özi Aşyr diýen arap dilinde on diýmek manyny berýär. Allah Taala Müherrem ýylbaşy bolan Aşyr aýynda on zady ýaratypdyr Allah Taala. Birinji arş, ikinji kürs, üçünji lewh, dördünji galam, Adam, Hawa, behişt, dozah däl ýöne. Behişt, ruhlary, arwahlary, ýeri we asmany ýaratypdyr Hudaý Taala. Şonuň üçin hem on zat ýaradylandan soň Aşyr aýy. Hem ýylbaşy, hem içinde on zat ýaradyldy, Aşyr aýy. Aşyr diýen on diýen diýdik. Indi öňki elipi birazjyk çekip goýbersek, Aşyr diýip onunjy bolýan eken. Onunjy güni, Aşyr aýynyň onunjy güni Aşura bolýan eken. Kimiki Aşyr aýynyň onunjy güni bir ýetimiň Başyny sylasa, başyny sypasa, bir ýetime goldagy etse, bir ýetime bir açyk eline bir zat tutdursamy ýa egnine bir zat alyp bersemi, Rufiýat lehu bi kulli şa'ratin deraje fil jenne. Şol adamyň derejesi jennetde Ulalar, bigeler tenindegi tüýüni sanyn çenli. Tenindegi tüýüni sanyn çenli jennetde dereje berjek. Öňem aýtdyk, teninde tüýi köpräk bolsa bagty gelene. Ýer haky diýip köneden galan ata-babamyzyň gepi bar. Ýeriň hakyny töläp durmaly diýip. Ýeriň hakyny tölenýän aýam şu aý. Näme üçin? Ýer döredi şu aýda. Umuman namazy okamaýan adamam, araza tutmaýan adamam haky bar şu günde bir gün arazasyny tutup ikiji rekat bolsa namazyny okup ýeriň hakyny tölemäne. Näme üçin diýse ýerde ýaşap duruşam ýerden, iýmitem ýerden, pagtasy geýjekem ýerden ahyr. Ana ýatjakam ýer, hemme zat ýer. Ýeriň hakyny tölemek üçin dym bolmadym diýende, araza tutup bilmän ýören dostlarymyzam aýdaýmaly bir güne gün, birje gün dym bolmasa şu aýyň içinde, hä? Arazadan tutup ikije rekat bilmeseňem, mä la ýudreku kulluhu la ýutreku kulluhu, hemmesini edip bilmedik hemmesini taşlamasyn diýen pygamberimizden hadys. Hemmesini edip bilmedik, hemmesini taşlamasyn diýip, ýeňilje ýoluny öwredaýmaly. O sen hemmesini edip bilmeseň, hemmesini taşlap goýma ahyr. Dym bolmasa şony edip goýber. Ahyr men ahyr namaz näme, täret näme bilmesem, bileniňi ediber. O men ahyr elhemem doly bilmeýän, bileniňi aýdyber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bilmeýäňmi? E bilen boldy şu bilen ýatyp duruber a oň köle ak goýnuň kellesi diýip ýatyp dur ahyr sen ahyr Elhamdülillahi Rabbil alemin diýýäň ahyr. Ey täresem eken doly bilemok. E munam bileniň ediber. Eliň ýüzüňi ýuw, suw sepip gel. Ha? Häzir şunu etse, ertir doldurar o Huda buyursa inşallah. Hop. Men same ýewme aşura lem ýemessenen nar. Kimde kim aşura güni Kimde kim aşura güni arazasyny tutsa oňa ot hiç degip bilmez diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aşura günüň her sagatyna 8 ýyllyk maýda ibadatlaryň sogabyny tap bilersiňiz diýipdir ýene bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aşurada agyz açdyrsa, ummaty Muhammeti agza agzaçara çakyran ýaly bolar diýipdir. Ummaty Muhammeti agzaçara çakyran ýaly bolupdy. Arazada bir adama agyz açdyrsa, he? Aşura güni Adam aleyhissalama araza farz bolan eken. Hijri kalendara görä Muhammet aleýhissalamyň hadysy Tirmizide sowum böleki 48 49-njy hadyslar eken. Hijri kalendara görä Aşyr aýynyň 10-njy gününde Aşura güni bolar. Öňki döwürlerde Mekgeniň halky Aşura güni agzyny beklärdiler, Käbeniň geýimini täzelärdiler. Pygamberimiz hem Mekgede wagty Aşura arazasyny tutupdyr. Tutupdyr. Tutdurypdyr däl, tutupdyr Mekgede. Özi, özi tutan. Pygamberimiz magraja çykmazdan öňem namaz okaýardy, özi. Özi okaýardy, aňyrkylar okaň diýmedi. Aňyrkylar uýsa, eý, şu etdi bizem edeli diýse diýdi, bolmasa aýtmady. Sizem okaň ahyr namaz diýmedi Mekgede. Magrajdan öň. Ha, Pygamber diňe özi agzy bekleýärdi. Tirmizi, Sowm. Şeýle hem Pygamberimiz Aşura güni arazasy geçen ýylyň günalaryna keffarat, jerimesi tölenip boldy diýen gep. Allatagaladan umyt edýärin sözi bilen bu arazanyň tutulmagyny maslahat beripdir. Bir ýyllyk günaga keffaratdyr diýip sahabalar aýdan eken. Aşuraň arazasy bir ýyllyk günaga keffaratdyr diýip. Ramazan arazasy farz bolandan soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi Özümize parz bolan araza geldi. Indi mundan beýle tutasyňyz gelse tutuň, bolmasa men sizi mejburlap biljek däl diýipdir. Sogap gerek bolsa tutarsyňyz, bolmasa ýok diýipdir. Ýöne sizden haýyş, Musawileri, ýahudyleri gaharyny getirmeslik üçin, şulara bir meňzemeslik üçin diňe onunjy güni arazasyny tutup ýörmäň, ýa dokuz-ona tutuň, ýa ony-on bire tutuň diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Şonuň üçin käbir alymlar dokuz, on, on biri tutmagy hödürläpdirler, adamlara şony şeýtseňiz gowy bolar diýip. Ýahudilere meňzemeslik üçin Diňe onunjy güni tutup goýmak bolmaýan eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etdi. Hemmeňiz habaryňyz bar. Medine hicret etdi. Medine baryp indi Medine bilen tanyşyp gör. Öwrenäli, öwrenäli diýse, Medinäniň ýahudilary Biz derwişana taýýarlanyşymyz ýaly, biz sapar aýynda derwişana taýýarlanyşymyz ýaly taýýarlanyp ýörler diýýär. Medinäniň ýahudylary ojak taýýarladyň, gazan taýýarladyň, näçe adamlyk nemeň bar, gazanyň näçe adamlyk, neme näçe adamlyk, plan ýere taýýarladyňmy zat diýip, Pygamberimiz haýran bolupdyr. Nädip ýörler bular? Diýse, ýanyndakylar düşündiripdirler. Bularyň bir güni bar Aşura diýip, şo güni araza tutup ulakan etip agzaçar berýärler özlere diýipdir. Hawa diýipdir. Pygamberimiz Mekgeden tutup ýördi ahyr. Hawa. Bular Musa aleýhissalam özüni kowmuny derýadan alyp geçenini hormatyna onunjy gününde araza tutýan bolsa, bulara garaganda Musa maňa ýakynrak ahyr diýipdir. El-enbiýau ihwetun we dinuhum wahid. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys. Enbiýalar biri-birine agaýnydyr, dinlerem birdir. Musa maňa ýakynrakdyr, indi bizem tutalyň diýipdir. Arazyny bizem tutalyň diýipdir. Diňe ola tutup goýmasyn diýip, öň özi tutup ýördi, Medinä barandan soň arkalarym buýurdy. Indi bizem tutalyň diýipdir. Ýöne bula ýaly bir gün bolmasyn diýipdir. Aşurada Adam aleýhissalam onunjy güni, ýaňy aýtdyk, Aşura onunjy güni, säl çekip aýtsaň onunjy güni bolýar. Adam aleýhissalamyň tobasyny kabul bolan güni. Idris aleýhissalamyň jennete giren güni. Nuh aleýhissalamyň gämesine bagly gün diýipdir. Ýa gämesine münüp suwdan gutulan güni, ýa gämesinde 6 aýdan soň ýere düşen güni. Ibrahim aleyhisselam Nemrut odundan gutulan güni. Ýakup aleyhisselam Ýusufyna ýeten güni Aşura gara. Allah Taala Allah Taala Aşura gününi öňden bellep goýan güni, öňden bellep goýan güni. Eýýup aleyhisselam gurçukdan gutulan güni. Süleýman aleýhissalam mülküne ikinji gezek ýeten güni, arasynda bir gezek elinden ýüzükini ýitirip aldy, hemmeňiz habaryňyz bar, Süleýman aleýhissalam elinden ýüzükini ýitirip aldy. Şun ikinji gezek ýüzükini tapyp, täzeden mülküne eýe bolan güni. Musa aleýhissalam derýadan geçen güni. Ýunus aleýhissalam balygyň garnyndan çykan güni. Isa aleýhissalam asmana uçan güni. Ana, şonça uly nemele Aşura gününde. Hawa. Indi bu bu delil barmy, nirden çykdy bu zatlar diýen adamlara bu Gadyr gijesinden hem ulalyp gitdi bu. Hemme zat şu günü be, sogap üstüne sogap diýen adamlar üçin ummatan wasatan diýen aýatyň şerhinde bar eken, ýenem la nufarriku beýne ahadin min rusuli diýen aýatyň şerhinde bar eken. Kyýamat kaýym bolsa, kyýamat kaýym bolsa, gara. Pygamberimiziň ymmatlary, ylaýym şoň arasynda bizem bolgaýmyz. Pygamberimiz ymmatlary hatda aňyrky 124 mün pygamberem goldak etjek. Gara, kömek berjek. Kyýamat kaýym bolsa, Pygamberimiziň Liwaýul Hamd diýen bir baýdaky bar, şoň teýinde durmak bizem nesip etgeý. Her bir pygamber bir baýdak dikip goýjak, bir baýdak dikjek, teginde durjak, özüniň ummatlary ýanynda durjak. Kyýamat kaýym bolsa. Käbir pygamberler, wah, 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 käbir pygamberler ýekeje özi durjak baýdagyň teýinde. Wah, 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 wah. Käbir pygamber ýekeje özi durjak. Bir baýdagyň teýinde ýekeje özi durjak. Adamlar dine çagyrdy, çagyrdy, gelmedi. Çydamany dilegini etdi, eý Huda diýdi, bulary al özüň bulary diýdi. Gitdi olaryň. Azaba giriftar boldular. Çakyryp bilmedi. Ana, käbirleriň ummatlary ba ýalanlaýar olar bize düşündirmedi ahyr bu ahyr. Düşündirende bizem girerdik bu dine. Diýip öz pygamberlerini ýalanlajak. Şonda ummaty Muhammed kömeke barjak. Ahyr. Ymmaty Muhammet ow, pygamberlere kömek etjek. Ýöne Kuranda geçen pygamberler däl, 124 mün pygamber aňyrky maýda pygamberler. Olaryň derejesi pes diýip bolmaýar, ady geçmedik pygamberler. Ha. Indi bu birin-birin aýtsak wagtymyz galarmy? Ýagşy, bu, bu bir iki hadys hem okaly, olsun her pygambere biraz togtalyp geçer. Hop. Men tasaddaka fihi fekeennema lem yetruk sailen illa a'tahu. Kimde kim Aşura günü Sadaka berse. Sadaka berse diýeni öňem aýtdyk. Sadaka berse mollany çakyryp, mollaga tüwünjik bermek däl. Sadaka bermek bir garyp-gasara, bir mätäç adama birje teňňe bolsam, bir manat bolsam bir köňlüni tapmak. Bir mätäjiň köňlüni tapmak. Kimde-kim sadaka berse, göýä şol adam Ýer ýüzünde nirde diwana bolsa, şony tapyp eline bir zat beren bilen deň diýipdir. Ýer ýüzünde nirde diwana bolsa, elini açyp ýören bolsa, bir Hudaý ýoluna bir zat ber diýip, Aşura güni bir garypa, bir mätäje bir teňňe berse, ikisi depbe-deň diýýär. Men ekreme fihi miskinen ekremehullahu taala ýewme ýuzagu fi kabrih. Indi düşündirip bolarmyka muny? Düşündirip bilermikam? Kimiki özünden pes derejedeki adamy özünden pes derejede, pes de özünden pes derejedeki adamy Özünden uly derejedegi adam ýaly etip gepleşse, sylasa, hormat etse şu güni. Çykdym many. Özünden bir pes derejedegi bir adam Eý, salamlaşasam gelmän ýör, aňyrky pahyr. Salam aleýkum, gurgunmyz diýip galýar bu bagy. Ýa kellesini ýa çaýkasa çaýkar, ýa çaýkamasa ýok. Bir kelleni çaýkaşlyka bir 10 müň dollara deň bes goýberýär. Hawa. Soraşasam gelenok. Şuň ýaly bir adam özünden pes derejedeki bir adamy ulakan bir derejedeki bir özüni başlyk bilen nädip salmaşýar? Hä? Iki elläp eňilip, ýaşuly gurgunmy, gurgunmy diýip, hä? Özünden pes derejedeki bir adamy, özünden uly derejedeki adam ýaly edip bir bir tebessüm, bir ýylgyryp bir gepleşse, bu gepleşse bolan-ow. Bir gepleşse nähili gurgunmy, barmy, nätip ýörüň? Hemme zat ýeterlikmi dagy diýip, hä? Hiç zat beresi gelmese-de. Hawa. Hemme zat ýeterliklimi? Gurgunmyň, barmyň, öýdegiler gowumy diýip, bir soraşyp goýsa, adam şol adam ölenden soň kabra giren güni Allatagala ony sylajak diýýär. Başgaça gepleşjek şol adam bilen diýýär. Maňa gara. Allatagala şol adam bilen başgaça gepleşjek diýýär. Gaýtar dünýä. Hä? Gaýtdy. Bu bu özünden pes derejedeki adam bilen gepleşdi. Indi Huda o bilen gepleşjek. Näli gurduň, gurgunmy, sag-aman geldiňmi diýjek. Ylaýym Allatagala bizem sag-aman geldiňmi diýgeý. Bizem biri bilen salmaşyp goýberegeýmiz. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başga bir hadysynda bu ýöne Aşura degişli-de, başga bir hadysynda bar. Adamda iki häsiýet bardyr diýýär. Hasbi hisabi. Hasbi hisabi. Hä? Hisabi diýen adamlaryň ýanynda özüňi alyp barmaklygyň. Adamlaryň ýanynda adam köçä çykandan soň sen başgaça bolýaň. Öňdäki häsiýetiňde köçä çykandan soň mylaýym, ýylgyryp hemme gurgunmy, saglykmy diýip, öýe gelseň diýip aý tuýt diýip gygyryp dagy öýdäkilere. Köçede görseň pişik ýaly. Ana, hisabi, hasbi öz häsiýeti, öz häsiýeti. Indi näme diýjek Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Käbir adamlar bardyr, şolaryň ýanynda köçüň häsiýeti, hisabi häsiýet däl-de hasbi, hasbi, öz häsiýetiň bilen oturyp bilýän adamlar bardyr diýýär. Hä? Manysyny düşündikmi? Käbir adamlar bar, şolaryň ýanynda öz häsiýetiň bilen arkaýyn oturyp bilýäň. Hä? Indi näme, näme diýýäs? Käbir adamlaryň ýanynda maýka bilen oturyp bolanok. Hä? Deri köýnek geýip, zat edip, hä? Ýaňky adamyň ýanynda maýka bilen oturyp bolýar. Düşündirip bildimmi ýokmy? Käbir adamlar bardyr diýip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şolaryň ýanynda öz häsiýetiň bilen oturyp bolar diýýär. Öz häsiýetiň bilen oturyp bolar. Şol adamlaryň gadryny ýetiň. Şuňa baglydyr belki size jenneti girmekligiňiz diýen. Şolara baglydyr, şolary gadryny ýetiň diýe, belki size gerekdir şolaryň gadry gyýmaty, şolaryň gadryny ýetiň, size jennete girmekligiňiz şolaryň elindendir diýe. Düşündirip bildimmi? Indi bärisi indi bärisi söwda işlerine, söwdagärlere baglyrak zat. Hawa. Ýöne hiç kim maňa söwda hakynda aýt diýmedi. Hadysda gana aýtjak bolýan. Hawa. Ýa neme Pepsi Colaň ýaşulusy, Pepsi Colaň ýaşulusy, Pepsi Colany çykarýan, o özüniň merkezindäki Amerikadamy nirede, Pepsi Colaň ýaşulusy Rim papasynyň ýanyna barypdyr. Generalnyý direktor Pepsi Cola Rim papaň ýanyna barypdyr. Hristianlaryny bilýäňiz, Rim papa hristian dälmi? Ha? Ýa ýahudimi? Hristian ahyr, ha? Ha. Rim papaň ýanyna baryp, hristianlaryny hemmeňiz bilýäňiz, nahardan öň elini bir-birine goýup, Eý Huda, beren suwuňa, çöregiňe şükür. Şu suwdan, çörekden bizi aýyrma diýip dileg edip, soň olaryň bismillasy-da, şeýdip nahar iýip başlaýar olar. Garaň, hä? Ýa Pepsi-Kolaň ýaşulusy barypdyr. Bir diplomat puly goýupdyr dollary. Içinde 1 millionmy, 3 millionmy, hä, goýupdyr-da. Hawa, peder hezret diýipdir, bir haýyş diýipdir, şu adamlara bir aýtyp goýberseň, hristianlara bir aýtsaň. Hawa, ýaňy dilegiňde, Eý Huda, bizi Pepsi-kola bilen çörekden aýra görme, bizi Pepsi-kolany bereniňe şükür diýip aýtyp goýber diýipdir. Bir dilegiňe goş goýber bizem diýipdir. Indi reklamada bu geçjek nemesi. Ýok diýipdir, çykaryp goýberipdir. Nätdiň ony bu nememi sokup taşladyň diýipdir, Pepsi-kolany sokup taşladyň diliň içine diýipdir. Ýok muň ýaly zat çyk çölden diýipdir. Gahary gelipdir. Bunu puly alyp paýla berip basara ýöne şu nemet ýok aý çyk bu ýerden diýipdir. Çykaryp goýberipdir. Köçe çyk be. Şonça pulam nemetmedi bu. Muňa diýipdir. Neme, çörek çykaryny daraň ady näme? Pekarnyň işgärleri köpräk berdim ha diýen bolar. Pekarnyň işgärleri näçe berdi ham ol? Diňe hemmesi çörek diýip aýdy, ýöne pepsi-kolany aýtmaýar. Ha. Ýöne maňa bazarçyly hiç zat diýmedi, men hadysy özüm okajak bolup durun. Men wessa ala iýalihi we ehlihi ýewme aşura wessa'ahullahu aleýhi saire senetih. Haýsy bir adam öýüne bir giňişgenlik etse, aşura gününde bir giňişgenlik etse öýüne, ýa bir başgaça bir nahar bişirse, bazara baryp başgaça zatlaram alyp, hä? Başgaça bir zatlaram alyp, başgaça bir nahar, baýram ýaly etip saçak ýazsa. Ýa-da öýünde bir baýram etse, köpden bäri aýalyny sorap ýören zadynymy, Oglana gyzyny sorap ýören zadynymy alyp berdi öýe. Öýe aldy. E, telewizor sorap ýördi, bir hemmede o ulakan bir tepdeki telewizor bar, bizde ýok. Gaýrat et dädemjan diýip sorap ýördi. E, gel şu gün alaýaly diýip şo gün aldy. Ha, bu öýe bir käsemi, çemçemi, näme bolsa bolsun, ha, ya aýalyny sorap ýören zadynyň gepiň gysgasy Wessa ala aýalihi we ehlihi diýip dur. Maşgalasyna, ýa öýüne, ýa öýündäkilere baýram etse. Begendirse şolary. Indi ogly bir jinsi sorap ýördi, ýöne gyzyňyza jinsi alyp beräýiň. Hawa. Gyzyňyza jinsi alyp bermegi haýyş. Ogly bir kompýuter sorap ýörmi deý. Hä, ýa şoňa meňzeş bir zat sorap ýördi. Şony alyp berse, öýüne bir bir çemçemi, käsemi näme, goş goýbereli. Günde et iýen adamyň öýünde döwük käse ulanmaklygy mekruh. Maňa Näme diýdi? Her gün et iýip ýören adamyň öýünde döwük käse bolmaklygy mekruh. Ýöne her gün et iýen adamyň ýöne hemmäňde. Adam bolmasa şu öýündäki döwük käsäni iniňe ber. Dym bolmasa iniňe ber döwük käsäni. Joşsaň bir käse gowusyndanam birine goş. Hemme döwükleri ýygnap-ýygnap beripdirler, birjesini dym bolmasa, döwük dälindenem birini goşup goýberip, ha? Allah şol adamy, şol adamyň her gününi şo ýylyň ahyryna çenli giňişlikde saklar. Aşura güni kimde-kim öýüne baýram etse, Şo ýylyň her gününi inşallah Huda buýursa şo derejede baýram eder diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys. Hawa. Wagtymyz geçip gitdi. O düşünikli boldy ahyr ha. Ikinji, üçünji, dördünji çisla 9, 10, 11. Hawa. Kim islese 9 ony tutsun, kim islese 10-y 11-i tutsun, kim islese 9 ony 11-i tutsun, ha? Ikinji, üçünji, dördünji çisla. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Ýetişmedigimizi näme sogap bolsa ediberiň şo güni. Indiki sapar şu ýetişmediklerimizi okap berer. Hawa. Kimde kim diýe bir zady köňli isledi, birden banan iýesi gelip gitdi. Hadys aga. Banan iýesi gelip gitdi. Köňli isledi. Puly bar, alýa, bazara bardy, banan aldy. Özi iýmän durup, ýene birine dym bolmasa birje bananyny birine berse, banany iýip bilmän ýören adama. Aha. Allah Taala kyýamat gününde jennetiň tagamyndan ony tagamlandyrar diýipdir. Bir adam iýip bilmän ýören adama. Indi banany häzir hemme iýýär, ananas diýýär, ha? Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Allah Taala hemza Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme durut salavatlar bolsun. Eden Etjek dileglerimizi, tutan, tutjak arazalarymyzy Allah öz dergähinde kabul edip, ýurtumyzy beladan, beterden, howpdan, hatardan, görüner, görünmez, biliner, bilinmez jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi gorasyn. Hawa, Arkadagymyzam, hawa, Prezidentimizem Patyşamyzy Allatagala bela-beterlerden gorap, hemişe üstümizde prezident bolmaklygyny nesip etsin. Şuň ýaly halkymyz üçin, ilimiz üçin edip duran aladalaryny maksatnamaly amala aşsyn. Bu ýere näme sorap gelen bolsak, keselligimiz barmy, şypasyny bersin, derdimiz barmy, dawasyny bersin, müşgilimiz barmy, Maşakgatlarymyz barmy Alla özi aňsat etsin, karzymyz bolsa karzymyzdan gutulsyn. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzendini Allaň özi ata etsin. Perzentlerimizem akylly huşly etsin, ynsaply towfykly etsin. Garran wagtymyzda aýakymyzy uzatyp oturmak hemmemize nesip etsin. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Köp ýyllarda ýene garaşlygymyz geçdi. Köp garaşsyzlyklaryny Allah Taala jan saglyk, wagt hoşlugy, azarbaý, izzat, hörmet, asmanymyz arassaçylyk, halkymyzy agzybirkiçilik bilen bile ýaşasyn. Hiç ummaty Muhammete hiç kime ynjytmasyn, nätsempa diýen sözi aýtdyrmasyn. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Halkymyza, prezidentimize dilek aýdyň. Birahmet.